Mari'nin önkü hekimi Döwran Berdiýew tutsaglykdan boşadyldy. Önkü resmi iýun aýynda prezidentiň tanqydynyň soň hökümet maslahatyndan çykarylyp gowulypdy. Ýa-ni onuň tutsagy bolanlygy we emläginiň elinden alynanlygy ma'lum boldy. Önkü hekim Döwran Berdiýewiň tutsaglykdan öýüne dolananlygyny habar beren Azatlygyň yerli çeşmelerine görä birnäçe aýlap azatlykdan mahrum edilen hekim Mari'nin deslapky tutsakhanasynda saklanypdyr. Berdiýew Mary şäherine ýerleşen sizoda oturup çykdy. Onuň emläginiň ährisi elinden alınıp döwletiň hasabyna geçirildi. Diňe Sakarçaýadaky bir jaýy galdy. Dip ýagdaýdan günden-güne habarly çeşmeleriň biri aýdar. Azatlygyň çeşmeleriniň käbiri onuň oktýabr aýynda, ýene biri sentýabryň aýynda halk maslahatyndan soň boşadylandygyny aýdarlar. Mariýanyň öňkü häkiminiň tutsaglykdan boşadylandygyny birinji bolup Türkmen News habar berdi. Garaşsyn neşriň 1-nji noýabrda çap eden maglumatynda Berdiýewiň Sakarçaýa etrawynyň 12-nji kolhozyna sentýabrda gaýdyp baranlygy oktýabrda bolsa özüniň halas bolmagy sebäpli sadaka berenligi aýdylýar. Ol birnäçe wagtlap motorda oktýabr aýynyň ortalarynda çäräni bellidi, bayramçylyk birnäçe günläp dowam etdi. Bu ýagdaý barada häzir hemme ýaşaýjy pikir alýar diýip Türkmen News ýazdy. Mundan öň Türkmen News awgust aýynda Berdiýewiň tutsak edilip 25 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini habar beripdi. Öňkü häkimiň tutsaklyk möhletine degişli maglumatlary başga çeşmelerden tasdiklap bolmady. Döwlet mediasy Berdiýewiň işde goýberen kemçilikler sebäpli 14-nji ýylda wezipesinden boşadylandygyny habar beripdi. Onuň tutsak edilmegi we boşadylmagy barada maglumat bermendi. Ýagdaýdan habarly çeşmeler öňkü häkimiň tutsaklykdan boşadylmagy üçin uly mukdarda para berilendigini azatlyk aýtdylar. Anonimlik şertlerinde gurilen çeşmeleriň biriniň söýlerine görä onuň boşadylmagy üçin puluň belli bir bölegini yerli telekeçiler toplapdyr. Uly telekeçiler wagtynda bize yer satyp kömek edipdi. Bizim kömek edeli diýip yerli ýerden öňkü häkim Berdiýewi halas etdiler. Ol öz wagtynda telekeçiler bilen ýakyn gatnaşyk taklap, olary jaý gurmagy, dükan açmagy, ähtiýaçlyk saýlar we awtoulyg bejerilýän kärhanalar üçin yer satyn almagy, potrot yerlere Mekke, Yorunca, Dari, düme ekip pullanma üçin gaty bähwitli mümkinçilikler ödüpdi. Şäheriň içinden we etraplardan yer satyn alyp jaý guran, önümçilik üçin zawod guran boldy. Häzirki häkim öňkü satylan potrot yerlerini paxta ýa-da buğday ekilmedik meýdanlary traktor bilen sürdürip aýyrtdy we telekeçilere öňkü häkim gowudy diýdirdi. Diýip anonimlik şertinde gurilen çeşmeleriň biri aýdar. Bu maglumaty başga çeşmelerden tasdiklap bolmady. Şol bir wagtda öňkü häkimiň basylyp ýa-ni boşadylmagyna göz goýakçylyk, korrupsiýanyň ýurtda uly orun tutanlygyna ýene bir subutnama diýenler hem bar. Ýaşly adamlaryň içinde Berdiýewi yerli ýaşaýjylaryň haz ziýaratyna böwet bolmakdy. Köprek para verenleriň haja nowat ýetenlerden odal uğradylmagyna tähir etmekde aýyplaýanlar bar. Olar baýlary haja uğratmagy uly ýardam ederdi. Biz gitmeli wagtymyzdan 2-3 ýyl soňa galardyk diýerler. Garyp halka hiç kömek degmänni. Ençeme potrotçynyň yerini elinden alyp pul vereni geçirtdi diýen daýhanlar hem bar. Diýip habarçymyz marly ýaşaýjylary çetirleýär. Döwran Berdiýew 2017-nji ýylda Mariýanyň häkimi wezipesine bellendi. Ondan ozal Maliýe we Ykdysadyýat ministriniň ornbasary bolup işledi. Ol wezipesinden boşadylanda azatlyk habarçylary öňkü resminiň ýolbaşçylyk eden döwründe obugyjylyk puwdagynda goýberilen bolmagy mümkin biýdüzgünçilikler boýunça giňgerimli derňewleriň geçirilýänligini habar berdi. Şol derňewleriň netijeleri barada maglumat el ýeterli bolmady. Prezident Serdar Berdimuhammedow Berdiýew 14-nji ýylda ol ýylyň 6 aýynyň jemleri barada hökümet agzalaryna hatabat berip galla orogynyň üstünlükli alınıp barylýanlygyny aýdandan soň wezipesinden boşatdy. Ol häkimiň işde düýpli kemçilikleri goýberenligini aýdyp maslahat zalynyň çykaryp goýberdi. Adatçy ol şäli problemalary açyk agdamakdan saklanýan ýurt baştutany öňkü resminiň goýberen kemçiliklerini aýdyňlaşdyrmady. Türkmenistanda hökümet resmiýetleriniň şol sanda häkimleriň onlarça işden boşadylan soň tutsak bolup olaryň birnäçesiň soňky ykbaly nämälim galýar.
Türkmenistanda 4. noyabrda güýzki ähli halk bagy ekmek çäresi geçirildi. Mary welaýatynda bu çäre büdjet işgärleri, talip ýaşlar we ýaşlular köpçüliklerin mejburi gatnaşdyryldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6. noyabrda sebitden maglumat berdi. Bu çäre idara kärhanalaryň ýokary we orta hüner mekdepleriň her birinden 10 adam gatnaşmaly edildi. Sport egin maşyny geýen gatnaşyjylar 4. noyabrda ýerden ýogary bardylar we köpçüliklerin bagy ekdiler diýip çäre gatnaşan marly büdjet işgäri gurrun berdi. Büdjet işgärleri we talipler bagyny hallaryny satyn almak üçin 40-50 manat pul bermäge hem mejbur edildiler. Pul goşundyna nägilelik bildirenler döwlet siýasatyna garşy çykmakda aýplanyp, olara işden çykarylmak haýwaty atyldy. 3. noyabrda käbir edaralar her bir işgärden 2-3 tane miweli ýa-da miwesiz bag getirmek hem talap etdiler. Bag getirmedikleriň zähmet hakyndan 50 manat tutuljakdygy duýduruldy. Dip marly başga bir büdjet işgäri aýtdy. Resmi metbuat 4. noyabrda prezident Serdar Berdimuhammedowyň Arkadag şäherinde geçirilen ähli halk bag ekmek dawarasyna gatnaşandygyny habar berdi. Döwlet telewiziýasynda görkezilen reportajlarda ak we gök sport geyimli işgärleriň ýüzlerçesiniň köpçüliklerin bag ekýän pursatlaryny görse bolýar. Davaranyň çäklerinde diňe bir günüň içinde saýaly, pürlü we miweli bag nahallarynyň 472.071 düýü ekilip 1.868.935 düýüp bagy ide edildi diýilip resmi habarda adatça bolşýaly bu bag nahallarynyň haýsy serişdäniň hasabyna satyn alynandygy barada hiç zat aýdylmaýar. Galybersede döwlet ýolbaşçylary ýaş nahallara iýdigderli ide etmek meselelerine jogapkärçilikli çemeleşmegiň wajypdygyny hemişe nygtasalarda büdjet işgärleri ozalky ýyllarda ekilen agaçlaryň köpüsiniň ýedeksizlikden guraýandygyny ýedigderli habar berýärler. Biz her ýyl şol bir ýerde bag oturýarys. Her ýyl hem eken baglarymyz ýedeksizlikden gurap galýar. Biz her ýyl bag ekişiň öňü tyrasyna geçirilýän ýowurlaryň dowamyny öňki ýylda eken baglarymyzy guranygy sebäpli gopuryp aýyrýarys. Soňra da täze getiren baglarymyzy ekýäris. Bu ýyl eken baglarymyz hem inniki ýylyny kulap aýyrarys we täzesini ekeris. Bag ekmegiň manysyny näme? Dip Marynyň Şatlyk şäherçesindäki Margaz gurulşyk edarasynyň bir işgäri bu ýagdaýyň indi 5 ýyl bäri dowam edýändigini hem aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli edaralardan şol sanda Marynyň häkimliginden kommentari almak synançyklary hem oňy netije bermedi. Goranmak Ministrliginiň hemde harby prokuraturalaryň Ahal welaýatynyň çägine ýerleşýän harby bölümlerde geçirilýän barlyklary eskerleriň ýüzbeýiz bolýan käbir problemlarynyň üstüne açýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy harby çeşmelere salgynyp 6. noýabrda sebitden habar berdi. Harby bölümlerde ýaňy ýakyna geçirilen barlyklarda eskerleriň iými tüpçünçüligi, arasaçylyk gigiýena şertleri, şeýle-de harby bölümlerde öňden bäri dowam edýän başga-da bir näçe mesele boýunça käbir kemçilikleriň üstü açyldy. Ýöne problemlaryň çözgüdi bilen bagly görüljek şäherler barada gurrun gozgulmaýar. Azatlygy ma'lum bolşuny görä Goranmak Ministrliginiň hemde harby prokuraturalyň wekilleri barlyklaryň arasyny eskerler bilen ýüzbeýiz gurrun döşükleri hem geçirdiler. Kak etrawynda we Duşok şäherçesinde ýerleşýän harby bölümlere duýdansyz barlykçylar gelýär. Harby bölümleri başdan ayak barlaýarlar. Diýip bir harby ofitser Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlykçylar naharhanalary, eskerleriň iými tüpçünçüliginiň ýagdaýyny, şeýle-de ýatakhanalary we eskerleriň harby lywasy tüpçünçüligini hem de harby ammarlary barlaýarlar. Harby bölümlerde ýöredilýän resmi namalar hem prokuratura işgärleri tarapyndan gözden geçirilýär. Duýdansyz barlyklarda ähli uğurlarda kemçilik tapyldy. Harby ýolbaşçylar taýýarlyk görüp ýetişmändirler. Naharhanalarda meske, şeker we çörek ýaly iýmit önümleriniň eskerlere berilmeli normadan az goýberilýändigi anyklandy. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Muňa garamazdan şahsy düzüm bilen geçirilen gurrun döşüklerde eskerler özleriniň hiç ýyl ardy şikaýetleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Sebäbi eskerler özleriniň ýüzbeýiz bolýan problemlaryny beýan etseler, barlykçylar giden wadyna kemsitmeleri we başga-da durly kynçylyklara sezebar ediljekdiklerini oňat bilýärler. Diýip harby ofitser aýdýar. Şeýle-de duýdansyz barlyklarda harby bölümleriň yaramaz arasaçylyk gigiýena şertleriniň üstü açyldy. Ýatakhanalarda we eskerleriň egin eşiklerine bit tapyldy. Harby serkerdeler emele gelen bu ýagdaý boýunça eskerler aýplaýar. Wagty-wagtyna ýuwunmasalar şeýle bolýar. Biz aýdyp ýadadyk diýip Azatlygyň çeşmesi bir harby serkerdäniň sözlerini sitirleýär. Ýagdaýdan habarly çeşme harby bölümleriň sabyny we şampunyaly zerur arasaçylyk serişdeleri bilen wagty-wagtyna üpçün edilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosy türkmen goşunyna
yıllar boyu dowam edýän problemler barada ýygyderli habar berip gelýär. Harby bölümlerde geçirilýän bardaglar Azatlyk radiosynyň soňky wagtlarda harby pudokda dowam edýän problemler barada ýyly-ýylyna beren habarlarynyň ýyzýanyna gawat geldi. Harby bölümleriň medisina otaglaryna daýlanan bardagçylar o ýerlerde diňe ýod, zilyon köwe sargy ýaly saglyk serişdeleriniň saklanýanyny gördüler. Ministrligiň hemde harby prokuraturalyň wekilleri barlyklaryň ýyzýany eskerleri bilen ýygynak geçirip wagt nesihat işlerini alyp bardylar. Olar gurungdaşygyň dowamyna käbir harby bölümlerde wagtly eskerleriň arasyna uruş dabalaryň ýüze çykýanlygyny, hatda uruş jenjellerde özüni dolup bolmajak ýetkilerin hasab alınýanyny aýdyp eskerleri tertip düzgüni saklamagy çagyrypdyrlar. Şeýlede bardagçylar şahsy düzümüň arasyna geçiren wagt nesihat işleriniň dowamyny kä halatlarda harby bölümlerde beçe warlyk ýaly hadiselerin hem hasab alınýanyny aýdyp, munyň türkmen kanunçylygyna, türme tutulgyna getirýänini duýdurypdyrlar. Azatlyk radiosu harby bölümlerde geçirilen barlyklary boýunça Türkmenistanyň gorunmak ministrliginden tesbir alyp bilmedi.